Rüstem Hallyýew, ýylyň parlak ýyldyzy. Hany dost. Rüstemjan gutly bolsun. Höwri köp bolsun agam. Sag bol. Rüstem gutly bolsun. Ýylyň parlak ýyldyzyny alypsyň. Ýenekilere Hudaý ýetirsin. Dost jan gutly bolsun. Höwri köp bolsun. Elmydama parlap ýaşa. Rüstem gutlaýan. Höwri köp bolsun. Rüstemjan agam gutly bolsun daýym. Höwri köp bolsun. Rüstemjan gutly bolsun agam. Rujim, üstünlikleň bilen gutlaýan. Görner ýaly. Jim üstünligiň bilen gutlaýan. Bir beýik halypaň perzendi täze ýylyň bosagasynda bir uly üstünlikler da. Gutly bolsun, ýenekilere Hudaý ýetirsin jim. Sag bol. Rüstemjan şowly bolsun Allajan höwri köp bolsun sen gowy gowy şun ýaly baýraklara mynasyp oglan janyň sag bolsun. Sag bol. Hemme arzuwlar. Maşallah Bekdäde hemmäňiz Allajan Sag bol mydama başyň dik bolsun janyň sag bolsun. Sag bol ömrüň uzak bolsun. Enejan. Owazyň belent ýaňlansyn yşga salyp dagy düzi Aga Rüstem Hally boldy bu ýylyň parlak ýyldyzy. Improwisasiýa gitdi krasawçik. Alla abraýdan aýyrmasyn Allajan öwri köp bolsun ýenede nesip bolsa at gazanan halk artisti diýen hormatly atdan eýesi bolsa Siz bilen siz bilen işläp nesip bolsa inşallah Alla ýol Gutly bolsun doganjyk. Ömrüň köp bolsun. Agalam inilem dostum ine hakyky ýürekdeş oglanlar ýürekden gutlap gelen adamlar janyňyz sag bolsun Allajan hemmämizi Hudaý ýetirsin Gutly bolsun. Her pursat gymmatly adam. Rüstemjan, görýäňmi? Rüstemjan gutly bolsun. Katarda futbol futbol gidip otyr. Seret Fransiýa utup otyr. Şo uçjak belli. Rüstem Hallyýew ýylyň parlak ýyldyzyny Parlak aldy. ýyldyzy aldy owa. Täze Hydyr ýylam ýetip Hydyr geldi. Hydyr o.